Setcan, ey dost. Gözüme hergiz sensiz görünmez jahan, ey dost. Ne jahan belki tenne bolsa gersetcan, ey dost. Dostlaryga bu işler biwepalyk ermezmi? Jana jebiriň arttyrdyň, açdykça zaban, ey dost. Ol iki ruhsaryň görüp, köňül gopdy sen ýara. Can bermey gutulmak yok, hiç oňa imkan, ey dost. Waslyňa umid eden, üzmüş elin janydan. Çeşmiň jellady jahan, gaşyňdan keman, ey dost. Destury zaman budur, mazlumy mürwet berler. Şererge şowkuň artar, etdikçe aman, ey dost. Umidli aşyklara wasl umidin qatq etdiň. Aşyklara jebrondan bolgoýmy buyan, ey dost. Magtym guly bir mahluk, men aşygam, sen magşuk. Ger diýseň istegim ýok, baraýyn qaýan, ey dost.